Esselamu Aleýkum we Rahmetullahi we Berekatuhu Men Juma Sabar Türkmen Beýik Türkmen Birliginden enşallah Hemme Türkmenlere Musulmanlara Allahyň salamy bilen Bismillah diýip başlaýas. Bu gün enşallah Teala Rabbil Alemin Türkmenleriň atalaryndan Türkmenleriň Beýik döwletlerinden ýene birisi hakynda gepleşýäs taryhymyzdan Beýik Seljukly döwleti. Beýik Seljuklylar enşallah Teala Rabbil Alemin gepleşýäs. Gepleşmezden önçe tugumyz enşallah Teala Rabbil Alemin baýragymyz Baýragymyzy enşallah Teala Rabbil Alemin beýik baýragymyzy hem ýene göterip ýakynda bu zalym diktatorlaryň enşallah ganyny içmäge barys nesip etse. Niýe daňyp alaýyn. Halkym türkmenler Alhamdulillah häzir hemme oýanyp barýa az azdan hemme bilip dur bu zalymlary diktatorlary enşallah Teala Rabbil Alemin ýakynda ýok edes. Bu taryhlarymyzam bilip alalyň. Bu kapyr SSR näçe ýyllap bize öwretip geldi, türkmenleriň taryhy ýok, türkmenler gumda ýaşaýan millet, bular iýmäni bilmeýär, ýazmany bilmeýär, bularyň taryhy ýok diýip aýtyp geldi. Bu aýdylyp duran taryhlar baka Beýik Seljuklylar barka, rus diýen sözüň özi ýokdy, dünýäde rus diýen millet ýokdy. Şonuň üçin bilip alyňlar enşalla. Dünýäde bu Amerika diýen döwlet ýokdy. Biziň atalarymyz barka. Biziňkiler atdaka, biziňkiler padyşahka, olaryň ata-babalary balak geýmäni bilmeýärdi, köçelerde gezýärdi. Beýik Seljukly döwleti hakynda gepleşis enşallah taala. Taryhda, özä taryhymyzam bar. 1040-njy ýylda gurulyp, 1156-njy ýylda soň berýär. Soň Osmanly bolup gidýär elbetde. Munuň gurujysy Seljuk begi. Seljuk, Seljuh. Şonuň şuň adyndan alýar. Oňam aýtdym-a, taryhda ýa gurlan şäherinden alýar, ýa bolmasa gurujysynyň adyndan alýar. Munuň ady Seljuk beg. Seljuk. Seljuk Seljuk atamyz beýik döwleti gurdy, güýçlendirdi Alhamdulillah Rabbil Alemin şu Orta Aziýa taraplarda gurdy. Orta Aziýada-da, hä şu häzirki Türkmenistan, Özbegistan, ýa tabi Eýran taraplarynda şu ýerleri biziň ýerler bolan öňde. Ondan soňra wagtyň geçmegi bilen Seljuk beg dünýäden geçenden soňra iki sany ogly Tugrul beg we Çary beg diýenleri Alhamdulillah näme boldy hakimiýetiň başyna geçdi. Iki aga ini, iki dogan şeýle bir döwleti ýönetdi Alhamdulillah agzybir bolup. Tugrul beg padyşah boldy bu esgerlere altlaryň başyna geçdi Çary beg. Bu ikisi-de zamany gelensoň Allahyň rahmetine gowşandan soňra kim geldi? Alparslan, Alparslan biziň atalarymyzdan Abulfeth diýen ady. Alparslan geldi Alhamdulillah Alparslan atamyz bu hereket edip başlady. Näme hereket? Häzirki Anadoluýa, häzirki Türkiýe birinji akyny edenler şular. Alparslan goýberdi özüniň esgerlerini, beýlerini, türkmenleri goýberdi. Hem-de şo goýberen mahalynda bu ýer Türkiýe öň Hristianlaryňkydy. Hristianlar ýaşaýdy bu ýerde. Wizantiýa imperatorynyňkydy-da. Biziň türkmenler geldi-de, bu ýerde ýaşamaga başlady. Hristianlar aýtdy, Çyk gidiň diýdi, bu ýer diýdi, biziň ýerimiz bu ýer diýdi. Bu ýer diýdi, biziň atalarymyzdan galan diýenini aýtdy ki, biziň türkmenler. Ýok bolsaň-aý bar diýdi. Biziň diýdi, atymyz niräni bassa şol biziň ýerimiz diýdi. Bütin älem diýdi, Allahyňky, Allah muny bize berdi diýdi. Alhamdulillah. Şeýdip, Savaş boldy hristianlar bilen musulmanlaryň türkmenleriň arasynda savaş başlady. 1171-nji ýylda Malarazgirtden savaş boldy. Bu Wizantiýanyň padyşahy korollaryndan birisi Roman de Diojen diýen, muň ady kapyr hristian, özüniň hemme mazhapçylaryny özüniň dostlaryny, bratlaryny çagyryp geldi. Şeýdip 250 müň esger diýýär. Bazy kitaplarda 400 müň kapyr hristiany alyp geldi. Haçlylaň sowaşy diýip alyp geldi hemmesini. Musulmanlary öldürýäs, türkmenleri ýok edýäs diýip. Şonda günlerden bir gün Alparslan mesjide çykyp, jamiýe çykyp, hutba okap dutda, birisi ýüwrüp geldi-de, Patyşahym, patyşahym diýdi, hä diýdi. Hristianlar ýakynlap gelýär, bizden on barabar köp. Hristianlaryň güýçli-güýçli esgerleri bar eken diýende, Alparslan aýtdy, Hä, näme bolupdyr diýdi. Bizem olara ýakynlap barýas diýdi. Hristianlaryň esgeri bolsa, güýji bolsa, biziň Allahymyz bar diýdi. Ondan soňra savaş boldy, tapur-tupur boldy, biziň türkmenler, biziň musulmanlar hristianlaryň paçagyny çykarypda, näme etdi? Malazgirtden savaşda utduk alhamdulillah. Bu Malazgirt savaşynda türkmenler boldy, hem kürt gardaşlarymyz bize ýardam etdi. Kürtler hem kömek etdi şonda alhamdulillah. Zamanyň wagty bilen Alparslan dünýäden gitdi, Allahyň rahmetine gowuşdy, gysga aýtyp berip durma. Ondan soň Melik şa geldi. Bu meşhur bu. Melik şa bar-a bu. Melik şa. Melik şa geldi. Melik şanyň zamanynda alhamdulillah Kuddus, Şam diýen ýerler alyndy. Häzirki Izraýyl aýdýar-a, Israýyl diýen basmaçylar aýdýar, bu biziň ýerimiz diýýär-ä. Ýok, biziň ýerimiz o. Şonuň üçin ençeme ýakynda alynmady bu. Şamy, Suriýa häzir, ýa bolmasa Yrak, onam biziň ata-babalarymyz basyp aldy, alhamdulillah feth etdi, bu ýere yslamy hakim etdi, hemme kişä gowy gözledi. Melik şanyň zamanynda batynylar diýen bir. Narkomanlar bardy. Bir mollalar bardy, bir jemaat bardy. Bular batyny diýýär. Hasan Sabbah diýen birisi bardy. Bu şiýedi. Hä, şi, şiýe bar-a, şiýeler, şiýler, şiýler diýýär, şaýlar. Şiýleriň hem iki görnüşi bar-da. Bir tanesi normal. Meselem, Azerbaýjanda ýaşaýan biziň kardeşlerimiz bar, azerbaýjanlar. Bular normal, biziň gibi. Ana, bular terrorist bular. Bular terrorist şiýeler-de. Meselem, sünniň hem içinde iki-üç görnüşi bar-a, birisi normal. Mesela bizler sünniň iň gowy görnüşi, başgalaram problemler bar. Ýöne bular batynylar, Hasan Sabbah diýeni bardy, men sizlere jenneti ýagşatdyryn diýip, hemmäni özüne çagyrtdy-da, müritlerini, öz talebelerine näme berdi, ukol berýärdi, uýuşdyryjy trek berip, hemmäni manýak edip goýýardy, trek berýärdi-de. Hany treki mollalar şu Hasan Sabbahdan galan şu Türkmenistandaky, Özbegistandaky treki mollalar ata-babalary şu ýerde başlap gaýdan bular. Hasan Sabbah diýen, Hasan Sabbah diýeni bardy, muň bilen savaşdylar. Bu batynylar, Hasan Sabbahlar halyfany sykyşdyryp başladylar, kysyp başladylar. Şonda halyfa, halyfa nämeni? Halyfa kimi çagyrdy? Alhamdulillah biziň Seljuklylar çagyrdy. Seljuklary kömege çagyrdy. Kömege çagyryp biziň ata-babalarymyz türkmenler gelip halyfany hem Goradylar, hem islamy hem goradylar, hem bütin dünýä elhamdülillah islam hakim etdi görýäňmi, biziň atalarymyz türkmenler diňe bir özümizi goramaly däl, hemmäni goramaly. Indi görüp durňaz türkmenler öz özümizi gorabilemizak, öz ýerimizi, öz ad-abraýymyzy şu kelledäki şu näme telpegimizi gorabilemizakda, şonuň üçin ol ýaly bolmaly däl türkmenler hereket edeliň, bu zalymlary, bu diktatorlar kim ki bu diktatorlar bizden gorkup dur bular birleşip gidämesin diýip. Batynylar şeýle boldy, bular narkomanlar, alkaşlar buny adamlara ukol burup, ukol berip, ýagny ukol diýesä indi o mahalda trek berip, ýagny şony zat etdirip adamlary öldürtdirýärdi, beýle etdirýärdi. Batynylar Hasan Sabbah bulara gyzylbaşlaram diýilýär, gyzylbaş. Ýazanymyz dört-bäş kitap bizi gyzylbaşlar gelip harap eýledi diýýär Magtymguly. Şonda Hasan Sabbahyňkylar şol. Alhamdulillah Robbil Alemin gysgaçyk aýtyp berip dursun ha beýik Seljuk taryhyndanam nesip etse ýakynda beýik işler bolýa beýik gazabatlar bolýa inşallah ýene hem aýdaýyn ýene hem gowy gowy işler gelýä nesip etsin üçin Türkmenler Özbekler Gazago Garagalpak doganlarymyz birleşmeli inşallah Teala hereketimiz etmeli ýene hem beýik beýik imperatorlyklar gurmak zamany geldi inşallah beýik Turan gurulajak inşallah beýik hyzmatlar bolajak şeýdip ýene dünýä Atalarymyz Seljuklar ýaly enşallah täze häkimiýetleri gurýas, herekedimizi edýäs, uklap ýatybermeýäs. Assalamu aleýkum we rahmetullah we berekatuhu.